Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün Türkmenistan'daki anarhizm ýa-da kanun ve hukukun yokluğundan emele gelen bir düzgüne gürüňle diýse bu düzgünden hem halkyň nädip çykmagy ýa-da bu düzgüne garşy halk özü nädip goramaly, garşysyna nädip görüşmeli diýilen mowzu boýunça gürüň edip gelýäs. Indi biz bu gürüň asly özüne gelmänke mundan öňki iki oturuşykdan bäri misallaryny berip gelýäs Türkmenistanyň içinde şeýle ýagdaýlar, beýle ýagdaýlar diýip. Bugün hem şoňa aýyrars 3-nji oturuşymyza mundan soň asyl meselemize geçeriz. Ýani nädip çözgüt tapmaly, o halk bu işin içinden nädip çykmaly diýilen meseleye geçeriz. Indi men temamyzyň adyny gaýtalap okajak. Türkmenistanda merkezi dolandyrşyň Rus raşizminiň täsirine geçmegi sebäpli emele edilen anarhizmden ýa-da hukuk we kanun ýoklugy halkyň goranmagy üçin çözgütleriň döredilmegi. Yani Türkmenistanda kanun ve hukuk yok. Edenetlilik var. Bunun içinden halk özüni nädip halas etmeli? Indi halk näçe özüni halas etmeli diýilen sonra başlaly bu gezek birazrak çuňurrak bolsun. Indi täze Türkmenistana ýa-da halk bir adaty, bir insan ýalap bir durmuş ýaşamak isleýän bolsa hereket edýär. Bu Ýewropada da görüldi ýa-da ösen ýurtlaryň hemmesinde de wagtynda görüldi. Şunuň ýaly kynçylykly döwürler, göreşler alınıp baryldy. Şu göreşi bizim hökmen suratda alıp barmaly. Eğer alıp barmasak öz-özünden bolanok, ýani gowy bolup gider, düzeler diýilen ýalap ol näwelli geljek zaman işliginde gürrüň etmek gaty ýalňyş, ýani düzeler diýmek, ýani näwelli bir geljek zaman formasy nämäniň. Şonuň üçin biz buna hakykatçyl göz bilen seretmemiz gerekli. Gaty, seresaply we dikkatli bolunmaly. Ýani seredilen temalar boýunça näme diýseňiz hem bu bir ýurdun we içindäki halkyň geljegi bilen baglanşykly bolan üçin. Indi Türkmenistan bu kynçylykdan çykyp bilmesi üçin bir näçe ýollaryň açylmagy gerekli. Ýene şo ýollaryň ýapyp duran nemelerim, elementlerim köplenç Türkmenistandaky hukuk bilen baglanşykly guramalar. Hukuk ulanjy diýmeli, hukugy hemme kim ulanmalydyr aslında. O sözü men yetersiz görýän ýa-da bir ýalňyş tarapa çekýän manyny. Hukuk ulanjy ähli akly yerinde ki adamlar soňam çağa var, akly yetmedik bolsa da çağalaryň käbir hukuklary var, hatda haýwanlaryň kam bar. Şolar tarapyndan ulanylmalydyr diýmek netijede hemme kim ýa-da şu değişilmeler hukuk ulanjy bolýar. Indi hukuk goraýjy meselesi hem ýalňyş bir söz, hukuky hemme kim goramaly, hukugyň bozulan ýeri görülen wagtda hökmen suratda habar verilmeli, değişli yerlere doğru görünüşte düşündürüş vermelidir. Yine hukuk şu taýda şeýle şu görünüşte bozuldu diýip. Bizde olsa ýa-ni kazyol diýip bir söz nemedipdir de bu taýa gelişmejek bir söz, ýani dogryny aýdan hakyny talap eden adam bir hili ýa-ni şu hakyny talap eden adam gülkü döretmek üçin, üstüne gülmek üçin ýa-da hak talap etme adamlaryň içinde ýaýramasyn diýip şonuň ýaly ýa-ni kazyol diýdi, ýene näme diýdi, eýle beýle bir giden sözler goýupdurlar. Ýene o sözleriň hem hakykat bilen hiç ýyl baglanşykly ýeriniň ýokdugyna düşünmelidir. Hakykatdan gaty daşdadyr we hakykata aýlanyp gelmeli. Hakykat nemesinde şonu göz öňüme tutdum men. Hakykatçyl bolmaly ýa-da gerçekçil bolmaly. O demede. Indi şu ýanky hukuk bilen baglanşykly edaralar diýeli. Hukuk bilen baglanşykly edaralar kimler?
o polisiyası, yani prokuroru, sülçüsü, yani ondan sonra o suudu, kaziyeti ve böyleki guramaların hemmesi hukuk bilen bağlanşykly diýip hasap edilýär. Hatta migrasiýa diýilen bölmem bar, olar hukuk bilen bağlanşykly diýip görkezýärler. Aslında dolu hukukyň daşynda insan ýa-ni bir ýurdun halkynyň erkin bolmagynyň öňüne alýan bir gurama hökmünde durda migrasiýa. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi bu hukuk gorayanlar aslında hukuky ýa-da näme bilen aýtsak, hukuk bilen bağlanşykly guramalar özlerine üstün bir sınıp ýaly alyp barýarlar. Mysal üçin bir gaýy, ýol gözekçilik, bilýäňiz ýolda durup senden birgiden gelişmejek zatlar aýdýar, kelläňi agyrdyýar. Ine bu mertebäni depelemek bolýar. Sen duruzyan, o belli başından sen pul aljak. Yani pul almak üçin birden zäherli hereketler ve sözler aýdýar. Soň izinden o sözleri täsir etmese pagon goparýar. Menim pagonumy gopardym, indi bundan soň sen türme gitmeli diýen ýaly. Evet, bulam ýene-de ýanky mertebäni depelemek bolýar. Mertebäni nädip depelýärler? Kanun ýa-da hukuk adından. Yine biz şu kanun, biz hukuk deyip edýärler. Aslında kanun, hukuk hemmekimdir. Yani gaýşmaýaly pikirlenip bilýän ähli adamlar bilen kesişýändir kanun ve hukuk. Hemmesi hem deň derejede jogapgardyr kanun ve hukukyň barlygyna. Ýöne käbirleri ýerine ýetirjidir. Şonuň üçin hem aýlyk alýar. Aýlyk alýanlyk üçin hem olaryň nemesi dengleşe, yani üstün değildir aslında, aylık üçün edýärler deyip, yani Türkmenistanyň aylık meselesi or tartışylar, yani eğer mesele aylıkta bolýan olsa onu özleri çözmeli, hakkını talap edip, yani halkı soyup değil. Şeyler bir ýagdaý bir ýöneki gaýy meselesi bu. Onun prokurorudur, ýene nämesidir, birgiden guramalar var, olaryň edýän zulumlary çenden aşağı yine ekranlarda gurrun verildi. Bir adam neşe seriştesi bilen tutulýar, soň şona başka da neşe bilen bağlanşykly işlere boynuna goýmak üçin okuwçy gyzyny getirip o eýneşiklerini ýyrtyp, sen boýnuňa şu zady boýnuňa almasaň seni gyzyňy şu taýda gözüň öňünde zorlaýas diýip gyzyny ýalamaç edip. Yine de şoňa meňzeş başga bir mysal bar. Ýanky agasyna, gyzjyksine ikisini bile ýalamaçlap, birini sen öldürdüň diýip boýnuna aldyrjak bolup diýip ýanky pikir edin, bu nähil mertebäni depelemek. Şeýle köpelip gidiberýär. Indi halk bunyň garşysynda näme üçin göreşip bilen ok, näme üçin göreşen ok ýa-da diýilen soraglary ortaga tars dowamında ýöne häzir sizden ýene islegim we haýşym ýeneden bir näçe mysallar bermeňiz gereklidir. Men ýene 2-3 tane mysaly berdim, buna köp adam bilýärem. Şeylerek bir ýagdaý bar. Onda men söz almak isleýänlere söz berdiler. Kardeşler 5 minut wagtyňyz bardyr. Merdan kardeşimize söz vereyim. Esenlikler yurttaşlar. Sesim goýuşdylymka? Nawa. Indi biziň ýurduň nemesi da meselesi, agyr meseleleriniň biri. Bir mysal getirmekçimin. Biziň edil öz awamyzda bolup geçen bir ýagdaý da, indi çagalar, bir çagaly öý bar, munyň bir ýaşyrak gyzy bar. Indi munyň nähil diýsem häsiýeti azajyk, nähil diýsem özüne başa açyk nemerak da bir hili açygyrak, nemerak özüne barýar. Indi muňa da
Owamyzdan bir ýaşyny alan oglunlaryň biri göz dokup aşamlyk öýüne barýar. Sen men ýok, gyýdyňam habary ýok. Ýagny munyň hırsyna geçjek bolýar diýerler, ýani jinsy gatnaşyga itekleşek bolýar ýa-ni. Ýaşyny alan oglun 30-dan geçen ýa-ni 16-17 ýaşlarda. Indi bu ýagdaý nähil bolýar? Öý eýlerim ýa-ni gyýjaşyň ulagalaryny birine jaň edýärler. Ola maňardan howlgara ýetişip gelýärdi. Ýa-ni öýüne giren adamy çambur depkilýär. Ýani onsoň muny stadan deplep urat görä, bilim giýjaň bir wagtda öýüne sürenip barýarda. Neme diýär, jan berýär. Bir gün geçen soň öz ýani oglanyň, ölen oglanyň garyndaşlary ýani gelejeki jaýyna girip görse ölýär ýurtsy. Şöýdip iş açylýar. Ýani oglan uran oglanam içeri galynýarda, muňa üniversitet berýärler. Ondan ýene mentler diýip awur diýip hasaplayanlar bardyr, jenaýat aktyraş işler adamlary. Bunyň maskalasynyň bir giden muňla pul alýarlar, ýani işini azaltjak, 5 ýyl berjek, 3 ýyl berjek, ýani ýeňillik gerjek diýip. Bunça pul bererlerine garamazdan üniversitet berýärler ýani oglana. Indi men näme görüp bildim? Bir şol owada wagtym nä haklyk görüp bildim. Ýani adalatsyzlyk diýip düşünýärdim men şoňa. Şoňa ýöne ýurtdaşyna çykmaly bolan soň muňa bir başgaça gözden seretdim men. Bu ýani hereket bir näkes diýip aýdyn, ýani näkes nämäniň içinde halka agram berip beren, ýan berip beren bir mufr ýokmunda görýärdi, ýani ölen adam men. Adamam bolsa şoňa. Şonu näne halk ýani garşylyk görkezden oglan arasalapdyr. Halk özüni arasalady diýip men düşünýän şoňa. Ýani indi bir şu wagtky terror topar tarapyndan näme üçin üniversitet berýärler diýip düşünýän. Bana halk özüni arasalamazdan Ses biraz bozuldu. İnternet goşarak. Indi gelýär. Şu an düzeldi. Ha. Indi muňa köpçülik nähilerde düşünýär. Onun üstünden bar bilýärler, bilen oklar, meýen adalatsyzlyk barmy, ýokmy, şol şöyle bolmalymy diýip düşünýärler. Indi harbylardan bir misal berjek. Indi birlerde zastawa ýani beket diýerler-de, Serhet beket diýerler. Serhet gala diýerler türkmençe. Käbirlerde 15 kilometr, käbirlerde 10 kilometr şol aralyga patrolly çykanlarynda ulagyň üstünde ýani ýaraglary, zatlaram oklary ýanlarynda kene, eskerleriň. Bir sana afser bolan ýanlarynda. Şimdi o Afganistan tarap aralykda gezip nemeli ýani sim görkezdi diýerler-de, ýani bir zat geçse ýa degse liniýada sim görkezdi diýerler. Şoňa gitmeli bolýarlar. Hani taýda istat görünmäň iýine gelýärler ulagda. Ondan ýapyň üstünde aňyrda aňa garşy tarabyň adamlary erli ýaragly atly ýani alçaltyň üstünden üstaşyr atýarlar diýerler, ýarag atýarlar. Afserler hem oğlunlarına yatın diýip eskerlerine barına aşağı getirip ödem yatýymşyn. Sesinizi çykarmaň, garşylyk bermäň diýip. Indi bunyň içinden RPK göterip oturan oğlunlaryň biri 200 okam bar nemetinde, yaragynda. Muňa çydap bilmän ýerinden böküp turup bar okuny ýani garşydaky adamlaryň üstünden öýeripdir. Indi bar okun şolara berýär. Ondan ýani garşydaky adamlaryň barsy gaçyp gitmeli bolýarlar okunyň nemesine çydaman. Indi kasa gaýsgaldy aýtsam, ýani oglany ýene dizbata salýarlar. Sen aýdylan etmediň, sen bir kara garşy çykdyň diýip. Bu taýda da ýani uçkun ýani mektebe depkilenmezliginiň öňüni almak eskeriň hereketini ýene öňüni alýarlar da, ýene halkyň nemesini bastyryp edýärler.
Şöyle Serkedem goramaz ýalap mı? O serkedem goramal däldi ya. Atsalaram, itselerim yani sesin çıkarmalı. Men wagtym köprak geçen ýaly. Soň üstünde dowam ederim. Hawa 40'dan gowrak Türkmenistandan eskeriň ölendigini bilýän diýip Awganistanyna ýyldaşlarymyz gatkan gurrun berdiler. Gatkan bolmaly da ölýänler. Ýene şonuň ýaly ýagdaýda goranma, buyruk berip goranma diýilýän bolmaly da. Ýogsa näme üçin onça adam ölýär serhetde we habar çykmaýar hiç bir ýerde. Indi şu howpsuzlyk meselesinde bir neme var da. Howpsuzlygy azaltmak ýa-da öňüne geçmek de mysal üçin bizim ýagdaýymyzda nädip howpsuzlygy azalyp bolar. Howpsuzlygyň esasy nemelerinden biri? Birinji howp bar bolsa şo howpy azaltmak. Howp azalyp bilýärmi, bilen okmy? Türkmenistan ýagdaýynda ine beýle de bir sora bar. Buna bir ýere ýazsaňyz gowy. Täze birinji howp azalyp bolýan bolanokmy? Şoňa seretmeli azalyp az üstüne gaty erwet bir zatdyr, seni ýok edip bilýän bir zatdyr. Sen şonuň üçin goranmalsyňdyr. Goranmazdan öňürte sen şu howpy senin üstüne gelmez ýaly edip gaýtargy berip bilýänmi? Eger gaýtargy berip bilmeseň, bu wele hakyky manyda göreşmeli bolýan da. Türkmenistanda käbir halatlarda bir hil kanunçul sözler ulanyp şonu talap edip gürlän adamlary da görýäs bir ýeňiş görülýär. Esasen soňky 2 ýyldan bäri kän ullakan neme edip bilen oklar diýip aýtsak ýalňyş bolmaz, gelýän maglumatlary göre ýeň azyndan halk biraz bolsa da garşylyk berýär. Döňkýalyk däl. Ýa şeýle bir zat barda. Soň bu taýda da howp azalýa ýöne ýok bolup giden nokta. Ýa şeýle bir zat bar. Ine Türkmenistanyň ýagdaýynda howpy azalyp bolýar ýöne olan wagtlaýynça ýene de güýçlenip bilýär. Şonuň üçin Türkmenistanda howpyň garşysyna bir hil azaldyjy hereket etmäne gerek barmy, gerek ýokmy meselesi bardy. Ine şu wagt has iň uly howpy aýtmaly bolsa Türkmenistanda häzirki bir kanun hökümet strukturasy bar, guruluşy. Hökümet diýip bir adamlar bar da, hukukly bolsa da netijede bir adam otoritaýda hukukly bolýar. Indi şolar Türkmenistanyň geljegi üçin howp. Öňden gaty ýokary bir howpdyr. Yani Türkmenistanda aradyp gaýdyp bir ýurt, watan bolmaz ýaly sokup biljek bir howp bular. Ine howpyň beýle bir ölçekdäki görünüş bar. Ondan soň kiçi, lokal ýa-da mikro görünüşler bar. Ine adaty köçede gidip barýakan, ay sen o ýoldan geçdiň, ay çilim çekjek boldun, nasatjak boldun diýip ýa-da o bir abet nahar getirip git taşlap git diýen ýaly nemeler bolup bilýär-de. Şeýle sözü Merdan kardeşimiz ele aldırdı ýaly. Ona bereyim. Endiştayda saýgy döwründen galan bir söz ulanmakçy da men şoňa näme sebäpden diýilýär diýip özümçe düşünýän bolem. Grajdanski diýip bir näme bardyr. Termin diýilýär, terminologiýa ulanýarlar da. Indi döwlet işinde diýip hasaplanýan adamlar grajdanski diýýärler. Yani şu sözüň manysy edil şu wagtky terror toparyň döwlet diýip atlandyrýan işgärlerinde otyş onuň nemesi fundamenty otyş olarda. Yani bu näme diýdik bolýar? Halka olar raýat hökmünde seredýär. Yani iki bölek da ýurdun içi. Halk we nemeler
näil diýip taňrylar Allah nemediler näil diýip Hem mezada Eýerler, diýerler. yani eýerler, patronlar bilen halk diýip indi stada men düşünçe nemede indi halk mertebesini galdyrmak üçin, haklaryny, hukuklaryny talap etmek üçin mydama garşylyk görüp gelýär şunu neçele. Yani şonu etmeli däl diýip düşünjänem oturdukdyrlar yani. Adynam soramal däl, onuň telefonunam soramal däl, garşyndakinin näme iş etdiňinden soramal däl. Yani bir söz aýtsa-da şoňky okapmyşyn institutlarda, yenelerde doktor bolsun, ment bolsun, KGB'şnik bolsun, okapmyşyn şol bilýändir diýip düşünýärler da halkyň içindäki düşünje. Indi şol aslında bolsa ulus ilim ýaşaýan ýurdunda öyle bolmaly däl. Yani döwlet işgärleri halkyň içinden saýlanyp gelenden soň ýene şo halka da hyzmat etmeli yani. Olum men täze Türkmenistan diýip düşünýän bir ideologiyamyzda şeýle boljakdyr. Şonuň üçin edil häzirden şu wagtky terror topara garşylyk görkezjekler, hakkyn sorajaklar, gerek yerinde Z kanal oklanjaklar, ya şol terror toparyň adamlaryny oda ýakjaklar. Şolaryň şeýle etmäne hakkynyň barlygyna, yani tebigatdan gelen hakkynyň barlygyny duýdurmaly mukadip, yani aýdyp bermeli mukadip düşünýär-de halkymyz üçin. Yani yani nemesi şol nähili waden tebigi bolmaly häsiýetli şol diýip düşünýär-de. Tebigi hakkı. Tebigi hakkı. Sağ olun. Soňra. O sözü Sapar kardeşimize vereyim. Tawol kimini neme rahillan cehaletin hopulluğunu bilmeyen yok kan yani garipliğin hakati şodur cahilliktir, hopsuzluğun yönü cahillen eline hukuk versen on hukuki atmagat köpeliyen olmalı. Yine şu an Türkmenistan'da cahil tanıp görüp o göremezliği mümkün değil ve bu üniversitede cahil yani. Bu giden zıncır yani. Kırıntıklardan da sadikten yukarı bilime çekti. Cehalet fabrikatı alak cahil yetiştiriyor. Bu cahillerin deli diplomlu bolonu bu nemesini yeňleden o şolor şo jahiller şowat döwletin eline döwlet şolong etdi diýin asto o bularym jemgyýete agyr hop berýändigini biz indi düşünürçe wagt boldy da görüp bu milleti soňra getirdi. Şoň üçin yani hükümet, devlet diýilen nemeler ýöne ýemesinde bardyr. Yani tezde ýalak hegemoniýalarda taknalaşdyrılan ýeme ýalak. Hem bir adam yalan üstüne vurulan. Bu ne suutnamaty, ne halk matlagaty diýilen bir gurumy vardır. Bir gurumda däl bol. Türkmenistan'ın iň ýokary gurumy. Şoň içinde oturan adamlar bir tijilne seredip görün. Şo taýda oturan adam kanunyň, hukukyň nämedigini o birinji harflaryndan bilmäli mümkinçilikler yok. Edýän düşünün. Cehaletin nemeti bilin günne görýän, günne bolmady, günaşa halk maslahaty karar berdi. Nämetdi diýip şoň adym rulýada o taýda karar berýän ýok. Karar alýan ýok. Bu problemleri
ortalayan adamım yok, onu düşünýän adamım yok. Bolmasa ne şo döwletiň iň ulu gurumasy şu wagt biziň edip oturan şu gurulmamyz bar. Ana şolar etmeli. 30 ýyllyk mundan başlama. Şolar ýaly problem gelir. Hem edýän wagtdan hem de halk maslahaty yalandan, sahnadan varat o sahnaň aňyryna edilýän wagtlary halk uzun görýär, bir garatyny görýär, düýp demesinde düşünüp bilmeýän bolmagy mümkin. Ýöne bu getiren betbarçylyk bar. Bu millet geleceğini yitirdi. Şu millet geleceği hakikatdan hem yok. O korkuň üstüne bolun ýöne geleceğim yok da. Çağlaňyň geleceğiň ýokdugyny bir düşünüp görüp kelläňiz getirden. Sebäbi netil yetiştirmedik toplum. Yani yetiştirmedik netilen döwletiň başynda bolsa iyi bir aýlap bolar. İyi ondan beri elbet bolmaly. Ýene uşak aýlansa ondan beri bolmaly. Şoň üçin bu nemede biraz gaýdusuz bolmagy gerek. Hemen meseleni büyükten çözülme gerek. Başkaça çözümü yoktur. Şu wagtda biz döwlet başynda plan edip otyr näme dip hem de jesit Türkmeniň musulman bolşy yalan. Türkmeniň musulmanlygy yalan. Onam ýerde suud etmeli bolsa doğrusunda suud etmeli. Yalanın içinde bu millet bu dövüştürdük bildi. Şoň üçin biz oýunmamyz gerek. Gaflat okutundan o näme diýini tilkilip görmämiz gerek. Bularam başyňyzdan fiilip tüpürüp aýyrmagy gerek. Bular bunu taşlap gitmediler. Sebäbi çöreklenip oturýarlar da. Şoň üçin bulary öňümizde hiç bir kanuny ýa-da düşünce döwleti ýokdur. Şolary silip süpürüp ýok etmeliler. Düşünüp özleri berseler. Eyvallah. O düşünüp demesler. Yani peýlinin aýdan ýaly kabul edilmesi mümkindir. Bolmasa bulary silip süpürüp ýok etmeliler. Hiç ne harma ya düşünce bolma düşünmek nemeti yani geçti o datlar yani bunun etbörün datları etbörün datlarını bilen o zahirlik fiilen zat o adamın beynini gözünü kör ediyen doğrumuzda ağrım bakın durup bilmeye o etbörün datlarını görüyor başkalarının dargati o maskalar stüdyo korup giden soň milletin orta çıkmadan doğru alamatlar bu datları düşünmeli. Şoň üçin o kanun emme taraplayın halkın tarapyndadyr. O halk bu ýurdun eýetdir. Başka hiç kim eýet bolup bilýän nädir? Ne militesi, ne göri, ne läheri, ne başgasy. O diga halkdyr. O äsli dünýäň gelmek, geçmişte nemelerini hem meclisini emedi. Şonu suud edýän halkdyr. Ýurdun eýeti halk. Halkam sizsiniz. Şoň üçin araňyzam, namysyňyzam ýeke jyndyk galam diýip etme. O gerek bolsa kellesini alyň. Çarşaga tokkanlaryň hiç biri demedädir. Bu ne işler? Kanun öňünde, din öňünde. Bular ýalak ýa mafya düdünläki demede siz biram bu çok tuttuğumuz bular üstünde hürleyendir. Yani sebep demesi boyunca bulara urka dilyendir.
gözünün oğudunu almasan ya da karşılık göreceğini görmese üstüne sürünüyendir. Bittiğince de ağırlaştırayandır bu dergi. Ne son için ben halktan haişim. Bu da hatta çiz etmez. Bizim tağalanlığı oy kitecek yurdumuz. Bunun yaşat bilecek yurdum olur yalak. Etkit belki. Bu dünya gideyenizde de yiyinizde bulur yalak demeyeni koyup hatır, elçikliği attır. Son için Türkmen oyun olur. Toryan sözünü tağol kebini. O sapara bir neme ütkeşme girecek de yankı kanun halkın tarafında dediğiniz yankı halkın özü kanun olmalı bu yağdaydı. Şeyle doğru yankı kanun bağ olsa halkın tarafında diyenler. Yani, bağır olsa halkın tarafında olmalı. Şeyle bir zat var da yankı cenayet ne için var? Cenayet edilenlik için mi var? Ya da kanunda şu zat cenayet deyip yazılandığı için mi var? Ne diyen sonra ne diye Türkmenistan'da kanun yok. Son cenayet bolup bilir mi ne? Soran bir yere. Kanunun olması mümkün derler. Son için. Yani kanunun yok yerinde cenayet hem yoktur aslında. Şu an halk nerede gününü göreyen olsa çok doğru oldu orada. Şimdi bu tayda bir ahlak deyilen bir neme var ya. Düşünce var ya. Şundan başka hiç zatı yok. Türkmenistan'da ne hukuk var ne kanun var. Adamlarda bağır olsa değil mi ahlak olaymalı. Başka zatı yok. Ahlakım yine doğru yanlışa yanlış deyip bilme okuyudur ahlak. Onun dışında bir zat değildir. Şeyler hep bir yağda. Sözümü Yeniş kardeşimize vereyim. Sağ olun. Benim nemeni aytmakçı bizim halkımızda neçe yıldan beri kanun bar edip görkezdiler. Yani görkezmeklerinin nemesi var. Yine üniversiteler var. Juridik üniversitesi ve bundan talipler yetişer ve bunun prokuraturası var. O binası var, prokuratura binası, Polis Akademiyası var, onun binası var ve polis işgärleri var, kanun bar ýaly edip görkezdiler ve halky anandyrdylar şoňa. Ýöne şeýle serediýän bolyn kanun bir ýerde bar, bir ýerde ýok bolup görünýär. Yani garip halka gedek gelende kanun yok. Yani garip halkın öz peydasyna, halkın peydasyna işlemeli wagt kanun yok. Ýöne olardan almaly wagt kanun bar. Bu da ödem ýygyderli işläp gelip adamlaram şoňa ýoş uýunlaşdyrdylar we kaýyl bolar ýaly etdiler. Ine iň bärkijesi nämeni aýdylny her etraplaryň ortasynda postlar vardyr. Daýyň post var. Yani maşinler gelýän bolsa, eger aş getiräň maşiny bolsa, o taýda da nomerine ýazylýar baş getiräge değişildi harpynda. Şonu saklaýarlar hökman postu. Näme üçin geldin ýa-da o taýyny kim şu wagt Türkmenistandaky minilýän maşinlaryň awat maşin ýok. Istendiginden kim tapyp oturup bermeli. İstenlik maşinler çünkü hemmesi köne maşin. Paket maşini ýok o ýerde. Yani gaýlar arkaýyn saklan ýerlerine alyp oturmaly istenlik bir zadyndan tutup. Ene bu ýerde almaly wagty olardan kanun işleýär. Indi adamlaryň almaly wagty, adamlaryň hakyny almaly wagty nähille almaly. O ýollar gat erwet ýollar. İki tanak maşin zordan sığýar. Sağa çepel. O 3 katarly, 6 katarly ýollara arzu etmeli o ýerde. Ýollar erwet, maşinler tiz bozulýar. Adamlar bu hakynda talap eden wagty kanun ýok, işleýän ýok. Emma gaýlar gelýär, saklaýar seniň tüstü çykarýar, ýene näme maşinyň hapa, ýani sen o wagt içinden çykýan, palçyklardan çykýan maşinyň hapa. Bu ýerde de olar üçin kanun işleýär.
Bular ýalak bolsa ýani bir ýerde işleýär, bir ýerde işlemeýän, diýme kanun ýoklugy bolýar. Diýme bu bir gadymy döwrüň o kerwen talayan nemeler, galtamanlar ýalak bir nemeni oturdupdurlardy. Yani gelen wagt eline güýji bar bolsa sen talaya hemme adyna el goýýar. Ine bolýan wagtlardan hem häzir öňkü döwürlü nemelere gitmegem gerek gal şu bol bu bol diýene ýurtdaşynaky. Ýurtdaşlarymyz nähillik nemeler görýärler, hukbotlaryny görýärler, ýaşaýarlar. Agyr günlerde hiç hilli eýe ýok yani öz janlaryndan başga hiç bir zady ýok bolar. Garantiýasy ýok, ertirine bolanam garantiýasy ýok. Pulunu alıp biljeğine de, alıp bilmejegine de işleyen pulunu garantiyası yok. Hiçbir ýerde dine pasportlar dolýar. Konsulluğun etmeli iş näme biz şu ýerde işleyen olsa ýurtdaşlar konsulluk pasport bermeli, täze pasport çıkarıp bermeli. Sen köňüňe ertip berer. Berersin konsulluğu. Täze pasport getirip berer eline. On näme diýerler? Bir ýerde beren oklar sen ýurda gitmeli. Ýurdun içine gidýär her pasport üçin $1000, $1050 pul çıkarıp migrasiýadan satyn alýarlar. Bu da ýene halka garşy. Yani biz adamlar pikir edýär gazanýam kak. Ya bu ýaşaýam kak ya da ýaşarym kak diýerler. Ýok. Yani senin 10 aýdaky gazanjagyny bir pasportyň pulunu alýarlar senden. Bir pasportu dolduňda. Ya ýoluňa gidip geleriňe gidýär ya da aňaýyk baryp istenip bir zady aljak bolsaň ya da bir zady etjek bolsaň puluň bary gidýär. Soňundan giden adamlar wägir ýerine çykýarlar. Şu zatlaryň mözi ýani halka ýetip bir zulm ýani. Maşgalasyndan aýry, çağalaryndan aýry ýaşamaklyklary. Bu ýerde ýaşaýan günlerini ertiriniň nähilleki boljakdygy belli däl bir ýagdaýda ýaşamaklygyň özi zulümden başka hiçbir zat değil. Ondan sonra o taýynyň kanuny bilen ýa-da o ýerde bizine hak talap etmeli diýär. Sen hakkı kimden talap etjek? Yani olaryň özleri şu ýagdaýa seni getiren, olaryň özleri getirdi. Şu sistemanyň şu wagtky jenaýatçy hoporuň özi getirdi bize şu ýagdaýa. Ýene sen şondan mı talap etjekdiň? Ol seni isläp erdi şu ýagdaýa getirdi ýani. Sen ondan hiç bir zady talap edenin bilen bolmaýar. Diňe näme edip alarsyň bunu çıkarsyň eliňe ilen bir näme alsaň eliňe ilen zady ýa-da ähli ýollaşlaryň ýenelerini toplarsyň çıkarsyň hakyny şey dip almaly bolýar. Şimdi biz kanuny da halk bolup täzeden özümüz ýazmaly bolýar halkyň kanunyny. Şu wagt bizde hiç il kanunam ýok. Düzgün tertibim ýok. Diňe şu taýda galtaman topar bar. Talaňçy galtaman topar. Başka hiç bir zat ýok. Bizim şu ýagdaýlardan hökman halkyny çykmagy gerek ýani mejburi ýagdaýda. Çykmasa da bolan hökman çykaýmaly. Men jemledim. Söhbet kardeşimize berýän sözü. Sağ olun söz verenine. Sesim gelýärmi? Türkmenistan'ın şu anki ýagdaýyny ine dile getirilen nokta asliyetinde sen Türkmenistan'ın vatandaşı bolsaň, Türkmenistan halky bolsa, halkynyň bir adamy bolsaň, her bir halk Türkmenistan'ın içinde ýaşaýan bolsun, tapagy ýok, taşynda ýaşaýan bolsun, şu anki bolup duran bir düzgünçilikleri edilip durulan, insanlığa karşı edilip durulan hak hukuksuz ýagdaýlary ýa jenaýetleri her adam ýa her bir vatandaş näme üçin dile getirenok. Bunlaryň sebebi näme? Dile getirdiýäňem bolan men gorkýan diýilen nemeli sözleri aýdýanlar garşylyklaryň ýa men maşgalama ýa ýene şoňa men şu nemelerim bar, çağalarym bar, ýene atam bar. Zatlar näme sebäpden diýär? Yani bu asliyetinde bir gorkokluk diýerler da, gorkokluk diýer bu. Ve şunu dile getiren adamlara, ne gorkokluk değerlerine aýtyp berjek. Şunu dile getiren adamlara, ne şu Türkmenistan'ın şu atki goşadyrnyň içinde hökümetiniň alyp barýan jenaýet işlerini dile getiren adamyna Türk ýurdun içine baransoň, ýa bolmasa ýurdun içinde ka şonu tutup, ýanki
goşadyrnak içinde hukuk goraýjy işgärler tarapyndan tutulup, şoňa garşy kanuny tarapdan sonra ýyda başladylýanlar. Kanun tarapdan sonra ýyda başladylýan. Sen Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatyna garşy çykdyň, ýa ýene şoňa meňzeşler, ýa Türkmenistan döwletini ýamanladyň we ýene şoňa meňzeşler. Indi seret eger kanun işleyen bolsa bu zatlar näme üçin biz dile getirmeliler? Sebäbi näme? Näme üçin dile getirmeliler? Ine men arkamda kanundur ýara. Men hiç kim yok ine meselem dogry enama tamamdır onok ya yakın hosarlamamdır onok meselem aýdýan. Ya Türkmenistanyň kanundur ýara. Näme üçin bar onu şol işli men arkamda durmajak bolsa şo kanun ya şo konstitusiýa. Diýilen soraglar orta çykýar, dogrymy? Indi hukuk goraýjy edaralar bu zatlary nämisini kimin hukugyny kimden goraýarlar? Indi şu halkyň hukugyny şu zatlar dile getirmeli, halkyň hukugyny goramaly maslahatini. Şu wagt Türkmenistanyň içinde halk tarapyndan hiç ýyly jenaýat işlenilip Türkmenistan döwletine boljak Türkmenistan döwletinde boljak we mundan soňky bolup biläjek jenaýat işleri halkyň özü getirenok. Şu wagtdy ýurt başynda duran goşadyrnak içinde hökümetiň özü getirýär. Olarym istedikleri wagt kanuny ulanyp öz işlerine geleni ulanýarlar. İsten wagtlar istemedik wagtlar hem olarym aýaklaryny aşaklaryna çyrşýarlar. Bolup geçen bir wakany görünmejek Türkmenistanda wagtym. Ýolda maşynda gidip barýarkam. Bir maşyn awariýa boldy. Garaz batly gelýärke öňünden barýan maşyny kapdy izinden. Ve şu yerde düşünüşmen bizim durmaly bolduk ve şu yerde düşünüşmen polisiýa işgärini çağırmaly boldular. O näme? Düşünüş bilmediler sebäbi aralarını. Ve çağırmalan bolanoklar da öz gelýär polisiýa. Ýa-ki gelen polisiýa näme diýär? Öňe bir içgili polisiýa geldi de ýa-ki gater we içgili ağzından ýysy gelip dur, gater we gelip dur. Ve gelýär näme diýär? Adam hukuklarynyň nämesini aýdýar. Ýani sen ýol gödäwçilik gullugynyň işgärisin. O yerde ýol gödäwçilik gullugynyň işgäri adam hukuklarynyň kanunlaryny dile getirýär. Sen ýol hereketiniň kanunlaryny dile getirmeli adama birinjilik bilen, dogrymy? Yani sen ýol hereketine jogap berýän bolsaň, ýol hereket şondan aýlyk alýan bolsaň, şoňa seredýän bolsaň, diýjek bolýanym şu wagtky men hukuk goraýjy işgär, ýa men hukuk goraýan diýip görän ýegni pawonlar hiç birisi kanuny tarapdan hiç bir zat bilme mümkinçiligi ýok. İşlemeýän kanunyň nämesini biljek? Yani kanun seret bu tebiği bir zat olmalı. Yani bulut gelýär, meselem ýokurda bulut gelýär, günüňe onu yapýar we ýere ýa kölege düşýär. Kanun hem şolar ýaly. Eger sen şu kanunyny peýdalanıp bilse, kanun işleýän bolsa, kanun sen öňe ötürüp näme bolýar, ýa ýapynja bolýar sen öňe. Kanun seni goraýar, istendik bir tarapdan kanun işleýän bolsa asliýetini. Ol işlem nämeden ol başgur. O hakkı sen näçe talap etsen talap eder ol, mümkin näle işlemedi. Ve bunun nemesine esasy neme gönükdirýärler prezident goşadyrnak içindäki Gurbanguly Berdimuhammed we şoň oğluny gönükdirýärler da häzirki wagtda oğlu geçen soň asl sebäpkary nemelen şu döwletiň şu ýagdaýa gelmeginiň asl sebäpkary şol diýip şoňa gönükdirýärler. Oňa gönükdirýänler hem ýörükde şolar tarapyndan uradylan adamlar tarapyndan gönükdirýärler. Olaryň atlaryny agda oturmaýyn, bilýäňiz hemmäňiz. Bunu öden nämen jenaýatyň bir görnüşleri. Yani sen esasy adamlar esas problemlerden uzaklaşdyrýan we şol adamlaryň özleri hem şu halky şu zatlar dile getiren halkyň watandaşlaryň hakyky at familiýalaryny alyp içerik näme diýerler? Yani hukuk goraýjy işgärler ýa mehkemeň işgärlerini berýärler we olaryň gorky propagandasyny ýaratýarlar. Gork basynç edýärler. Ýa sen hani kanun işleýän bolsa kanun men üçin men arkamda duranok, men näçe sen maňa gorky saljak. Şonuň üçin bu kanunyň işlemeýän döwletini istendik bir zat bolýar. Yani bu adatdan daşar bir ýagdaý ýalyp bolýar ýani bir. Şeýle kanun işlenok. Şeýle bak. Hawa kanun işlenok diýmek, kanun ýok diýmek. Soň ýanky näme aýdany bardy. Berdimuhammedleriň üstüne ýükleýärler olaryň
yüklenmeli günäler, başga bir günäler ýöne ýanky ol köýten dağlı yol börekçiğinin adı nämeti Baba Murat mı tadı? Baba Murat. Ene şu pawonu goparan wagty Berdi Muhammed goparar o. Şol adam gopardy. Munyň ýalňyşlygyny o bilýär. Kamera düşmedik bolsa şu ortağa çykjak däl. Indi ýene bir o misal ýadyma düşdi onam dile getirip geçeli utaýdy. Ine şu ýanky Baba Murat diýilene şu pul waryny berip ýanky nemeden türmeden galypdyr-da. Şeylere bir ýagdaý. Ine bulam Türkmenistanda kanunyň we adalatyň ýokdugyny görkezýär. Ýani pikrediň ine tökmede atjak boldy, onda da tutuldy. Ýoksa şonu suud edip bilmeseti Atahan o gitjekdi. Ýöne suud edip bildi. Ýöne bu geze pul waryny berip galypdyr. Bir aýda ýetmän oşa taýdan çykypdyr-da. Pul waryny berip indi häzir o gezip görmüş. Şeyler bir ýagdaý bar. Türkmenistanda cenayet aslında doğru değil mi? Onun nedeni için. Yani kanun yokluğu için cenayet hem yok. Şimdi bunu halka düşündürmediler de yani. Kim yemiş kardeşimiz mi aitti? Yani halkı ya kim aitti? Grajdan deyip Berda kardeşimize olma mümkün. Grajdan hükmünde görüyorlar yani beyliklere üstün güçlü bir neme sınıp halkam grajdan yani pes ya da raýat diýerler-de. Raýat sınıp deyip o hasap edýärler. Soň o taýda kanun ýokardaklar üçin işlenip, aşagdaklar üçin artykmaçy bilen işleýär. Ýa-da görkezýär ýöne artykmaçy bilen däl tersine işleýär. Şeýle bir ýagdaý bar. Kanun ýoklugy üçin hiç bir cenayet bolmayan olsa demek bular hemme zat edip görler. Edýän zatlaryň hiç birisi cenayet hasap edilen ok. Sebäbi kanun ýok. Ýene şeýdip aýlanyp bir neme diagrama ursaňyz şeýle bir netije çykýar. Ýani kanun ýoklugy üçin cenayet ýok. Soň bular hem şu eden etdilerini edip görler. Näme üçin edýärler? Sebäbi kanun ýok. Edýän işler cenayet hasap edilen ok. Yani halka olsa kanun bar ýalap görkezýärler. O bar dip görkezen kanunlar hem tökmekdir, ýene nämedir, birden zat da ina pawony goparmak. Ina kanun boýunça sen meni pawony goparanyň üçin näme aýtýan diýär-de. Yani hakykatda goparany o. Özü gopardy. Mysal üçin näşeýle bir ýagdaý bardy. Soň bu Berdi Muhammedler nire dawalya. Olar gaýratyn bir cenayet böleginde galya bu işin. Sözü Kakayel kardeşimize vereyim. Salam kardeşler. Kanun yok diyen men özüm 2014-nji ýylda şoňa özüm şaýat boldum. Gize bir maşynda bolupdyr. Orany işgärler. Meni akdylar. Ýyny düşürmeli oğlum bagaryny durşunda maşyny. Benzin ýeten okdy. İçinde keyik çykdy. Ölmata dolu. Menen soradym olardy. Ne keyik? Bolýam oğlum oklat diýdi. Mentin başga ýana senin sermedi atdy. Mentin başga ýana soňra. Enem gaýta soradym. Keyik aglamak bolýam. Maşyndan düzelt berpeydi uğrattım. Aşka attı çette. Tekran toğraplarına kıttılarını. Akmarat maksat olmalı yanlışmasın. Böyle hükümet nemede. Eme değil ya. Kendi mi narka değil mi? Şonyalı adamlar. Yani şondan ayınla ölmata dolanın. Keyikva akmata dolanın. Şondan torudum bu cenayet değil mi? Kızıl kıtağı girmedim diye sonra versen.
hiç yıl cevap verilmediler. Olar üçin ağlamak bolýar diýmek. Awaşan ýaly düşündim. Doğru. Sağ ol. Ýa-ni Muhammed kardeşimiz elini aldırıp durdu. Bir memeden olmalı. Almurat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz verdiğiniz için kardeşler. Dinler botu. Şu kanun barada gurur ediyorsunuz. Hak yani. Şu kanunun yokluğu var diye esasar gururun gidip dur. Tabi kanun bar devlette biz kanun marada gururun edip bilir. Onun uğran aydı otursa. Yani Türkmenistan'la işlep duran kanunum yok. O konstitusiya da yok. Hükümetem yok. Parlamentem yok. Devletin hiçbir kuruluşum yok. 32 yıl beri devlet alınarlıyınki, gün güýçlüýünki, gowurga diýişliyinki. Olar diňe Rus imperiýasy Türkmenistany edip gelen bolsa, inni her bir eliýetden Hytaý diýdi, Türkiýe diýdi, ýene bir diýdi. Aýgara şepden sagdan gelen hemme gelmişekler ýurdy gemiri otýarlar. Şoňa da biz halk bolup ýol berdik, ýa-da ursat berdik. Onu boyun almamız gerek. Kanun diýilen zat näme üçin ýazylýar? Gelin ilki başdan şoňa seredelin. Kanun şol bir topragyň ýa bir döwletiň adamlarynyň hak hukugyny üpçün etmek üçin ýazylýan ýa-ki düzümlerden ibaret kadalara kanun diýildi. Oňa üstünde ýokarsyna esasy kanun ýa-da baş kanun diýip konstitusiýa ýylan edildi. Bizde hemme zat daşarky dünýä üçin ýylan edilen. Meselem, şol ýurdun daşyndaky döwletler üçin Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigimi görlähetmi bir ýerde döwlet bawarsa, şolar üçin şolaň gulagyny hoş ýakýan sözler bilen ýazylan konstitusiýa ýa-da kanunlarymyz bar. Ýöne şu kanunlaryň hiç biri biziň halkymyzyň bäxtigi üçin ýeke ýerde işlerini men gabat gelmedim. Şu 32 ýylyň dowamında. Kanunları ýa-ni saýlama adamlar üçin ýazylan diýip hasap edýär. Başta Niyaz üçin ýazyldy, kanunlar soňra Berdi Muhammedow üçin, innem onuň dogmasy üçin. Şol üç adamyň erki bilen ýa olaň arkasynda duran toparlaryň erk islegi boýunça islenli kanun ýazylyp bilinýär, pozulup bilinýär, üýtgedilip bilinýär. Ýöne halkyň şu edilýän ýa cenayetleri ya da yazılan kanunları hiç bir tesiri yok. Hep halkın pikri hasabı alınır. Halk bular için hiç de bir gurur san. İtte hasap var, ilatta hasap yok. Görüp otursunuz diyorsunuz. Inni şu ýagdaýda hemmäňiz diýenler bellep geçdiňiz. Kanun işlemeýän döwletde, kanunun yok döwletinde diýmek halkyň özü kanun. Şol kanunlaryň özü halk üçin ýazylýan bolsa, onuň berjay edilmeýän bolsa, diýmek halkyň özü öz adyndan kanun we karar çykaryp netije gelip bilýär, ýa hereket edip bilýär. Ine şol hereketi biziň başlamagy bir döwür müddetimiz ýetdi. Näme üçin garaşdyk diýilen sorak ortaga çykdy. Näme üçin şu güneçli şu zatlar edilmedi? Sebäp halkymyz alanyp geldi, 32 ýyl bäri. Buğun bolmasa erti bolmasa büyürün bolur. Bir tarapdan ýa-ni hökümetiň propagandalary, ikinji tarapdan jurnalistler, üçüncü tarapdan satlyk çynownikler, dördüncü tarapdan yaranjanlar, beşincisi ene şol ýa-ni kümsük türkmenler. Ene şolaň hemmesi bir ýere birigip çugdamlananyny biziň halkymyzyň aňyry gitse 2% bolýardy. Şu 2% 98 göterim halky zaýalap we zäherläp geçdi 32 ýylda. Enne şu mahal gaptalyň bir şemal öwsede halky ýagy gelýän kadip ýa-ni şörnüp başlaýardy. Ene şu derejä ýetirdiler. Bir döwür gyljandan ganlanmaýan türkmeni. Ýöne her hal ýagdaýda da
Men belli bir bilýän zadım bar. Biziň halkymyz şu 7 gat ýerin asfaltyny betonlap, asfaltlap, ýa-ni gömellerine de ýene de dömüp çykjagyny men bilýän. Çykyp motor. Ene, mundan 4 ýyl ozalam ýokdy şol adamlar. Ene, sizin özüňiz bir şaýat. Şu zatlaryň bolup biljegini. Siz çykan bolsaňyz, ýene de siz ýaly müňlerçe, 10 müňlerçe adam ýurdun içine şunu taýýar bolup garaşyp otur. Diňe bize indi hereket etmek galdy. Sebäp bizden başga güýç ýok. Şu zatlar amal etjek ýa täze Türkmenistany gurjak. Biz hem kanun, sebäp biz halk, biziň hakkymyz bar. Men 4 ýyl bäri, 4 ýyl golaydyk gelýän. Biz kanun, sebäp biz halk. Biz söýýär. Kanun tarapdanam, nuktaýy nazardanam biziň hakkymyz bar. İnsan perwerlikdenam, ýa-ni biziň watançylyk duygularymyzdanam. Haýsy tarapdan ogralsa biz hakly bolýar. Şonuň üçin ol biziň gönü düşmanymyzdan nähili terzde, nähili ýa-ni tarapda, nähili usullaryň üstü bilen hasaplaşmaly bolsa, ýa şolar häkimetden daşlaşdyrmaly bolsa, biziň dogly hakkymyz we hukukumyz bar. Halk hökmünde. Sebäp ola şu ýazylan konstitusiýa bir maddasynyň berjaýydan akly, ýa çykarylan kanunlar. Diýmek olar jenaýetkaryň ulusy. Şoň üçin siziň hem ideýalyňyz dogry kardeşler. Mundan beter aýtmaly zatlar bar. Olaň bir gün häkimet başyna oturmagy ýa-da bu dünýede ýaşamagy haqqy we hukuky ýok. Ene men şonu size kanun hökmüni aýdýan. Sag bolun diňlänişi. No, sağ olun. O sözü Bahar kardeşimize berýän, ýöne eline düşürüp durýaly. Eğer söz alıp bilýän olsa, o söz alıp biler. Salam kardeş. Ben yurdumuzda kanun yok, ýöne din var, diniň her tarapy var. Mysal üçin çöwre ýüzi, oň ýüzi, her ýeri tarapy var. Mollalar ayet yerine varýarlar, ondan soň o ýerde ayet okudular da dediler bir ölenden soň da ondan her kim ayal maşgalylar öýüne gidýärler, ýöne erkekler o ýerde galýar, soň o ýerde molla erkekleriň beýnesini ýumana başlaýar. Ayalyň ýüzüne seredende sandyrap durmaly. Ayalyň ýüzüne seredende sen içiňdäkini okamaly. Bilmeli, sen aýtmana gerek ýok. Sen eýäm onu aýdyp etdirjek bolsaň, teleýgulu bolýar. O şeýdip erkekleriň beýnesini ýuýar, ondan soň enatada gyzyna daş düşen ýerine miweli agajyň başaşak, sen pes bolmaly. Erkek täze jorak giymeli, oň ökçe zat ýyrtylsa aýalynyň öňüne zıňmaly, onu aýaly giymeli, ýöne erkek täzesini giymeli. Şolar ýaly. O dünýäde äriň uran ýeri, o dünýäde günah ýok bolsa, neme o dünýäde jennete gidýärmišiň, ýanmaýarmišiň dowjakda. Şolar ýaly edip beýnesini ýuýarlar. Dine gaty düşgündür daşyňyz tarapy. Şu wagt sen baryp din şu ýeri ýalňyş diýsen, sen bilen aňsat oturmazlar. Eýne bu Allah'ın diye ağzını gıyışardır. Allah'ın urur deyip şonu senden uzaklaşıyorlar. Hem de zaten ne doktorlarımız misali yok neme liçeniyasını verip bilmiyor doktorlar o gözler ben bilmiyor. Bu göz teriden yağdayında da bir günden pul gerek. Onun için hem işe de ayarlar TV'ye gitmek zorunda kalıyorlar. TV'ye gidiyorlar, moğollar gidiyorlar, çağı keserler, moğollar giderler, duza dem saldırıp alıyorlar, şolar yağlı. İnne köplencem ayal maşgalalar çağı doğumunu öğünde yapmana başlattırlar. Ulu yaşlı ayallar oluyor, şona öňünden marıp gepleşýärler, sen çağı boldurup bilýärmi? Zat öň etik gördüň mi? Hawa diýse, ona sessiz gaýdýarlar, çağız boljak wagtynda şu ulakan aýaly getirip öýünde dogup başladylar. Säwir radomda aýaly eziyet edýärler. Ay sen başda bilmediňmi? Janyň agyrjanyny plan eden wagtyň bilmediňmi? Şolar ýaly edip o çağda boljak wagtynda yatan küçetkesinde eli bilen şarpyldatyp urýarmyşlar, şu dogum yapan aýallar gürrüň berýär.
iğnimiz ezbez da şu doktora da gitmegine şu çağan doğurmana täbi beýle yanmaşyma şarpıldatyp uruyorlar. Kes sesini diýip hapa görüňler aýdýarlar diýip. Ondan soň olar TV-we şonýal garry aýallara, şonýalyklara dogum yapmana başlaýarlar. Çağız kesellerse TV-we diýerler, molla diýerler. Molla da bir sürü akyl berýärler. Aýatlarda da aýalyň misaly bir köýnek geýjek bolsa da ärinden soramaly. Bolmasa da şu köýnek geýse şu äri şonu urup bilýär. Şolar bizim ýurdumyzda daşygyz tarapy din konusunda şeýle şu ýadyma çenler şolar diýjeklerim şundan ibaret şu wagtça. Sağ olun. Awayna bulam gaty bagly meseleleriň biri. Dene dini bir neme höküm sürüp bilýär. Ýöne kanun ýok. Aýallaryň hukugyny kim goramaly? Näde goramaly? Gaty agyr bir zat. Bulam ne uzun birleşmeli meselelerin biri. Sözü Sapar kardeşimize verýän. Sağ ol. Kimine men ýene bir tapar söz aldım başlan. Demek bir döwletlerini açmak üçin söz aldım kimine. Ya, bizden kan aýtdylar. O parka planı var arada, buğday planı var arada, buğday yıldırıyanlıklar var arada, parka yıldırıyanlıklar var arada. Ya, plan verýärler, näme diýerler diýip. Onu hem bekşen bilýänler şeýledir, doğru edip yıldırıyanlar, näme diýenler, ýönüp bärde bir sır var. Şonu men bir açaýyn dedi. Sebäbi men çok kärin bir näme wekil bolan soň bilen soň sesin çıkarman oturup bilen o. Döwlet planlaşdyryş komiteti diýip bir gosplan diýip bir edara bardy. Sovet direktif Sovet döwründe direktif kuruluş ýa-da hukuk näme çıkarıcı ýa emir berici direktif näde näme ferman buyruk berýär. Buyruk berýän kuruluş de. Bu ýani bu haçan näsin ýylda ýatyrdy. Bilýänler 1994-nji ýylda ýatyrdy. Şoň üçin ýa-ni döwlet plany dolmady. Döwlet plany berildi, allyk diýilýän wagtlar bardyr. Hemmejeti kanunyň daşyndadyr. Ve olorun yok. Döwlet planlaşdyryş näme? 94-nji ýyldan bäri ýokdur. Şonu bilmeňdi. Itledim. Sebäbi yerli hökümetler var da. Oşandyrnak üçin aýdy. Plan berilip o paýlaşdyryp şunça ton parça ýygmaly. Şunça ton buğday ýygmaly diýip görän adamlar bardyr. O şolan hem bejeri kanunun başına atlar. Keyplerindeki attır. Ya şu cenayetin en ulsudur. Bunun din halkımız näme gören o, näme görmedi. Bunu ben game görmek bilen yine diýen. Näme esasında ayrıldı Sapara? Kanun. Ya plan ve sistemi yıkıllar. Döwlet Deme, plan ve kapitalizmin planlaşdırış demeti yıkıldı. Onu ileride oyuncu 4 yıl devam ettirdiler. Buradan yapmak bilir. Yani devlet planlaşdırış promotif bolmolerliyle kanun yok. O bolmoli. Yani direktif demetini yitirdiler. Olur yalak demeti yok. Onu yani analiz edip bilirler, teklif edip bilirler. Yani onu buyruk hükmünde plan kalkod yapılan, dayhan birleşigi, plança ton park ekmeli, plança ton buğday ekmeli diýilen nemen anlatında hiçbir kanunu neme yok. Sonu ben ähli halka döwletlerini açaýyn idim. Yılmağım, ekmeğim, hiç kimse de plan verip bilýän nädir, vermesi mümkün nädir, kanun deme yatırlandı.
Özüm öz fermanları bilen 1994-nji ýylda bizden soň ýasadylar. Ya aslında bu ýere de kanunyň ýoklugyny görkezýär sapara. O hiç şartlarında da yoktur. Ben cehalet deyip kän aglayan bolun döwletiň nimetinde gidem bu cahillan topory bu utançtur. Nadanlyk döwrü diýilen döwre münasip döwür boldy da otu diýip. Ben de neme döwret teriýala diýip aýdylýanym. Ya hiç kim bunu üntürmedi de. Ya bunun yani ne kanunçular, ne düzgünçüler, ne yani Türkmenistan'a dine diyenler, hak hukuk barada gurrun ediyenler, plan odur budur, doğruluk barada gurrun ediyenler, yine de çoğun mengdeşler. İlk görmeli adamlar da şolar. Ya da ne Türkmenistan'ın yokoru demeleri vardır. Oku edaralar sadi nemet ileyen demen bu sadi pırtmet. Ya planlama. Şunu düşünmeyen sadiyetli oluğum bilen o. Yani sıvatları siz yani düşünün divay diyenler bilmeseniz o belanı yedirmeyen ülke o sapara bunu bir ekranda da o çıkalı ekranda da kurun etmemiz gerekli bu meseleni. Bu mesele sen de bilýän ben bilemedem okda. Yani gen gatly kän bizim. O yine şoň esasında hem topraklaryň şahsy ýeçiligi geçmesem bar da yine hem şahsy ýeçiligi geçirmendirler hem kanun ýok. Şonda da bar ýaly edip ýöredipdirler. Haraz bunu bir aýratyn gurrun edel ekranda. Bu da bizim edil musulman bolşumyzy ýalak demine. Neme? Meňde atlamyr kän bir tepleşik diýär bu da. Ata oğlum. O sonki iki kardeşimize söz verecekse vaktimiz bolup gelýär. Leyla kardeşimize vereyim sözü. Salam kesipdaşlar. Temine meni bir sawalym bar edi da. Şu bu qayda kanun yok dep düşünemiz. Yaxşı bu dep hasap edelim. Onda emigrasyonluğa barsaň para aladylar. Parasız işin bitmedi. Buğam kanuna giremeken. Osunam ya milisele gayla ya öz pagonunu özü koparıp durganlar. Budam kanuna giremeken. Havalimanına gelsen ördedem seni sumkelerini barlıydı, yenen bir zat etedi, alacakını aladı, salacakını saladı, anşında ettirip barlak geçirediler. Bu da kanuna giremeken. Bu sonra? Ne tuturman da? Şunu çözgütünü tapı ölmeyeyim ben. O indi bu yerde katılıp paradoksun demesi sonra aslında bu. Indi o kanun yokluğu için cenayet yok dedik de yine para almak bir cenayettir aslında. Doğru değil mi? He, kanun yokluğu için alınıyor. Ne o? Halka zulüm etkezmek de düşünemem. Yani eşitmedim de o. Zulüm etmek deyip pikir edýärlermi eden oklarmy onçasını bilmedik. Yani olar bunu bir kazanç ve bir bir üstünlük güç elde etmek ýalak görýän olmaly. Yine ýaňky pagon goparma gaýy meselesi var da şol näçin arkaýyny goparyp özüne arkaýyny alyp barýar. Elinde bir güýjüň bardygyny ananýar. Soň şu güýjüň esasında da pul gazanýar. Gatykän pul. Şonuň eline üns berdiňizmi? Neme var? Akıllı saat var elinde.
Şu akıllı saady almak üçin bir bizim häzir ulanyp gören telefonlarymyzyň 2-3 hessa bahasda elinde. Şu gaýynyň eline ünsüörmine şu zatlary näme hasabyna alandyr diýip pikir edýäňiz. Şu elindäki güç diýip hasap edýän nemesiniň girdeşisi şu. Yani kanun ýoklugy üçin jenayet diýip bir zat ýok. Edenetlik bar. Näme edip bilseň, näçe güýjüň etse, şonu edibermeli diýilen ýaly bir düşünje hakimde Türkmenistanda. Şonuň üçin biz ine şu düşünjeden ve şu ine zulumam diýip aýdyp bilerse, o nemede belli bir yerlerde şu zuluma karşı halkyň o bir goranma bir mehanizm bolmaly, şonuň ýoluna açmalydyr. Sine halk diýilende bizem şonuň içinde bizem ertir bergen ýurda barsak şu hakkımızı ulanmalı. Yani Türkmenistan'da bir kanun hükümete ve şu rejimine yavların arkasında duran raşistlere karşı özümüzü korap ve görüşüp bilmeliyiz. Ava şunu menem kanun ba desala bula özleriçe hasap etsele menem şu kanununda bazı açtıp hasap etemen. Kanununda yazıp para almak, pasport alganda da para bilen çözülmeki her zat para alıp ondan sonra çözediler. Adamını dahi hem öldürüp hem diriltirediler pul bilen. Mesela radyoma barsa doğacak hatırla ayal kızlarımız bunu doğup bilmese operasyon etmek için pul aladılar. Budam zulüm, budam kanununda bazı açık bulanı. Doğup bilmese de, doğup bilecek olsa da ediyemişler pul almak için ben geçişim boyunca. Ava, şunu deyin. Ben şimdi de kabul etemem de bulanı kanununda bazı açık. Onların kanununda o bolmalı, olmasa ediyenler etmelilerler öyle. Şeyle. Yani onların kanunundan yankı elindeki güç keskitliğe de gücüne açarak olsa şuna göre gücü yetmese kanundaş olup kalıyor. Gücü yetse o kanun haline getiriyorlar. Şeyle. Oladı, sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize verin. O son cemleyez. Sağ olun. Nereden? Men aytjaklarym äzirne halk anarxiyada näil goranmaly diýilen bir sora orta boldy da şuňky gepleşiginde. Men pikirimçe halk birinji bilen şu anarxiyanyň gelip çykýan ýerine bir görjek bolmaly. Şu taýyk seretjek bolmalylar. Bir arada häzirne hukuk goraýjy diýe, asudalyk goraýjy diýip bir at goýup birgiden nemeleri perdeleri ortasyna çekipdirler da aralarına. Halk şu perdeler görýär. Adam şolaň edýän hereketleri ýa-ni Leyla Doğru'nun aýtyp geçýär, şonu kanun diýip paraplaýar. O perdelerim nähil pikir edýär öz gezeginde bular asliýetinde hemme 200 adamlar. 200'li diýäniň sebäbi depesinden urulup duran bir yumruk var, buyruk berip hem onu yerine ýetirjek bolýarlar, hem şo wagtyň özünde de şol beýsgaçyk bir öz ýa-ni işläp gören döwründe şol mümkinçilikde peýdalyk gazanç etjek bolýarlar. Onun näçe misallarymyz aýdyp geçildi da ana halk halany bizweriýär diýen düşünje iň bir ýokardan aýdýar. Ýa-ni bular özüne meňdeş taýpalary öz aralaryna perde edip goýarlar, ulanmak üçin bir gezeklik. Bu adamlar 200 diýäniň sebäbi buların arkasında kanunam ýok, bular goraýan ýa bir güýçli bir uruluşam ýok. Bular bir gezek ulanýan bir materialdan tapawut ýok. Näme üçin diýsem,
vatan havarlarında olsun ya da şu tay çıkmayan olsun. Şu taylarda maskaralap, inguli minister derecesindeki adamların taşlarını tiyirip maskaralap, ayırıp görüyorlardı yerine yine bir yerini koyuyorlar. Olar üçün orsan ve dilinde aytsak rashod material diýilýär. Şondan bir ütgeşiklik ýok şulardan. Ýa kolyan bir halk şular görýärdi, şular kanundur ýa-da şular esasy mesele çözýändir ýa-da bulan hemmesem bir gerek ulanýan materialdan tapawut ýok şulardan. Şoň üçin bular 200li gatwar heme gorkup ýaşaýarlar, öz ýaşaýan döwürlerinde. Şu baýlyk meselelerinden gatty milyonlar şu öz wezipesinden ýa-da özüne berilen işten peýdalan milyonlar gazanan adamlar bar ýa-da şular şonu ýüze çykarmana gorkýarlar. Onu ekranda, sosial mediada zatda görnüp görenler bardyr. Bular öňüne 5 şay oklanyp oýnadylýan maymunlardan tapawut ýok bular. Bular esasy baýlar däl, ýöne esas halkyň baýlyklaryny halka değişli zatlary ogurlap ýa-da ýankaly kara peşkeş bilen baýanlaryň esasylary arka tarapda görnen ok. Özlerem şulaň rashod materialdan bir ütgeşiklik ýok. Halk bulary bir wezipeli esasy mesele çözýän adam hökmünde seretmeli, şol esas düýpde şular oýnady oturan, şular ulanyp oturan topary görjek bolmaly kişileri. Olaryň san tarapyndan seretden gatwy köpdäl halk bilen deňeşdirlende. Mene şu taýsynda görýän şonu esasy şu karşysyndaky perdeler tanajak bolmaly halk. Şonda has belki bir düzelmesem çalplaşar hem halkyň aman düşünjesi ütgärm kadýan olaň häzir nemelerden tapawut ýok, ne bir köp gurulma medýa din wekilleri var, mollalar diye ýa-da ondan bäri süýse palçylar diye häzirki hökümet edarasynda oturan ýa hukuk goraýjymen diýip işläp beren ähli welayet, etrap, merkez ministrlikleriniň şol ählisynyň kanuny derejesi şol molla palçylardan tapawut ýok. Ählisi ýasama, ählisem oturdulan bir gereklik rashod material. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Yani sahna üçün rashod material diýsek, yani sahna üçün harjalyan harç bular. Şolaryň häzirki näşe esas düýpde oturan şu Türkmenistanyň häzirki halkyň häzirki ýagdaýa gelmesine asyl sebäp bolup oturan şahslaryň ýanynda bularyň hiç bir gymmaty ýok. Şol. Kardeşler, bugünkü ýygnaşmamyzy şu taýda jemleýäs. Indiki ýygnaşmamyzda has ýa-da çözgüde ýakyn gurrunlar eders. Eger gurrunumuz belli bir noktada baryp bilse, ondan soňky ýygnaşykda jemläýäris. Eger baryp bilse gurrunumuz. Ýene-de iki sany ýygnaşykdan soň jemlenme ähtimaly bar. Ýöne keskitli bir neme däl. Onda kardeşler, indiki ýygnaşykda görüşýänçek. Sag bolun. Akşamyňyz hem haýyrly bolsun. Ýene-de görüşýänçek.